Vahabilerin kellelerine uşakdan mani sünnet bolan selläni olan mani hatınlar ýaly çarga dörtünüp yörüşlerinden belli bolýar. Olar Hazreti Resul Ekrem sallallahu taala aleyhi ve sellemin siratinden ayrılıp şonun sünnetinden daş düşenlikleri. Şol aly suudlardan gaýry erkek adam bolup çarga dörtünýän taýfa ýokdur. Eger aýry araplarda örtünýän bolsa da şolardan taklid edip örtünýändir. Asli medeniyetlerinde çarga örtünmek ýokdur. Asli Araplar selle oranmaly. Onun için Peygamber Ekrem sallallahu taala aleyhi ve sellem özünün sahih hadisinde soyup aýtýar: "El-amaimu tijanul arabi." Yani selleler Arap ilinin täşleridir. Hadis-i şerifin bazı turuklarına gelipdir. "Feiza wada'u el-amaima wada'u izzahum." Yani Araplar sellelerini etberseler özlerinin awraýlaryny etberdigidir. Yine bir turukda şu hadis-i şerif gelipdir. "El-imamatu alal qalansuvati faslun ma beynena ve beynel müşrikin. Yu'ta yevmel qiyame bi kulli kawratin yudawwiruha ala ra'sihi nuran." Yani börük üstünde selle oramak kafirler bilen bizim aramızın belgisidir. Yani musulmanlar börüğün üstünden selle vurunarlar. Emma kafirler fakat börük giyerler. Kellesine selle vurunan adamga kıyamet gününde sellesinin her aylawının barabarına bir nur verirler. Aly suudlar şol nura emamadan mahrumdurlar. Dünyada özlerini halklardan sayılacak bolup şol çarga dörtünmekleri özlerine awray hesap edip ahiret awraylaryny ellerinden berendirler. Alhasıl Vahhabiyet ýoly İslam tersinden gurulan ve mezhepler karşısından yatalan siyasi ýoldur. Mezhep İslami ve meslek ijtihadi däldir. Olaryň merami elmidam İslam ählilerine aýp edip gelmeli. Geçen müştehitlerge ve awliyalarga at takmaly. Vahhabi bolmadyk musulmanlary müşrik sanamaly. 1400 ýyl bäri ýörüp gelýän ýoly batyl we hurafat diýmeli. Şeýdip musulmanlary tezif etmeli. Vahhabilerin musulmanlardan başga düşmanlary ýokdur. Çünkü musulmanlar olaryň ýanynda müşrikdirler.